Pagta çigidi. Kışın soğuk günleridi. Çal serçe hem açlıktan yana kanatlarını zordan yayıp im gözleyerdi. Birden keseklerin arasında yatan nohut yali qara zady gördü. Ol pagta çigidi. Serçe çok bolup çünkünü uzatdı bolin. Birden çigit dillenni. Ey kuşçağız, sen beni çokma. Yeke çigitten angrine zat düşmez. Vakti gelenle menin hem sana yaşlık eden yerim bolur. Şeyle mi? Gavuzi meni hiç kim görmez yali. Yılacak yerde yığışır. Serçe onun dişi yali etti. Özüm soğuktan donup baryan halıma onu gitlen bolyana. Yoksa da ol maňa näme ýaşylyk edip biler diýip pikirlenni. Çigit yine de dillenni. Bahar faslına yanıma gel. Şanla görürsün. Ahiri bahar hem gelip yetti. Çal serçenin helki çigit yadına düştü. Habar alayım. Ol şinnidem şol yerde yatirmika deyip yığışırıp koyan yerine geldi. Görse iki kulaklıcı gemik ösüp otur. Serçe, näme meni tanımadın mı? Men şol çigitten çıkan gemik de. Serçe gen alıp onun kaptalına gonni. Serçe, hani yadına sal? Sen bu vaatlar menin yaşlılık edip bilecektiğimi inanmadın. İnni men seni tomusu joklama ısıdan halas ederim. Güzde bolsa sana soğut veririm. Deyip gemik dillenni. Serçe gemigi özüne dost tutunup şol yerde hövürtge yasanıp çağıcıklarını östürüp uğradı. Güzde günnüzlerine hova ısı bolsa da giycelerini soğuyardı. Pagta çigidinden ösüp çıkan govaça ul olup tas adam moyu bolli. Onun şahalarına ozalar düzüm-düzümdi. Sonra olar patrak yali açıllılar. Çal serçe bu ýagdaýa örengen galyardy. Şahalarına ozalar bir-biriniň ýyzyndan açılıp, ýylgyryşyp, ýüzüne bakyp durdy. Körekleri ýaryp çykan pagta süýümleri şeýle bir mylaýym hem ýeňilli. Ey serçe, şu düýümleri ýygnap öýüňe daşa, hökman gerek bolur. Diýip gowaça dillenni. Çal serçe pagtalary ýygnady. Ol çigidi aýrylan pamukdan ýüplük egirip mata dokady. Çağalaryna geyim gejim tikdi. Çigitleri bolsa kışta donmaz ýaly, ýyly ýerde ýaşardy. Inni olara kış gorkuly däldi.